diyen. Niye diyen o gelip gün İlki bilen Huday. İlki bilen Hudayım. İlki bilen Hudayım. En atam. Hudayım, Sonra kimsen ardı o arkadağlı Hudayım? serdarım bilen arkadağımız. Hudaýym kimsen ardy? Näme üçin arkadagly serdaryň? Näme üçin serdaryň ýaly arkadagly serdaryň? Arkadagly serdar bolanokmy? Arkadağlı Bu gepleşip serdarım. gelen Burcamin sözünüzü böldüm bağışlan. Arzu gelince arkadağa sağ olsun aydiýanyňyza men düşünüp otýyn-da sebebi barmy şonuň? Size näme edip berip otýyn? Asmanymız Yurdun asuda. oraya Sebebi bak Hudayım. İş berip otýymy sana? Asmanymız Näme edip asuda. otýyn? İşleyen. Näme iş etdiň? Siz näme iş etdiňiz? Aýyna $100 köp bulaýlyk alýaňyzmy? Ana gelýär. Seni arzu äder seni waraşdaýdy. Yol ayal bir işi yol bolsun elini oklaýasadyr. Sebädädir öz seni dar etdiler. Bölekle ýa. Hudaya şükür. $100 alamak, $250 aylık alyan. Allah'ı $250 sen alyan. $250. Sen alyan $250. O gara işçi dayhan näme etdiň soň? Dinlen beni. Siz neçe tane erkek bolup otýyňyz? Dinlen. Men başyma düşdi şu wagt. Men gerek bolsa biriniň gapysyna, ýöne Türkmenistana, biriniň gapysyna tualet arassalaryn, çykyrgadyryn. Zato men pul gazanyp öýümde arasy halal aýlygym bilen öýde çöre berin. Näme üçin şonu eddiňiz aksep? Näme Sen üçin kimin kapsynyň öňünde tualet täzelejek? Kimin kapsynyň öňünde? O organ işgärleriniň mi ýa prezidentin kapsynyň öňünde mi? Arasy bolajak. Kimin pulu Näme üçin bolsa arasy bolajak aýlyk sen töleje şonu? arasy bolajak. Näme üçin arasy bolajak? Kimin kapsynyň öňünde? Adam çağırsın. 5 milyon adam tuvalet arasında hizmetkar bolmak için gelmedin dünya. 5 milyon Allah adam razıçılığına yana atan razıçılığı almana geldin. Arzu Başı gelin serdara diyen aydın bu henglenip öğrensin içinden hazırım. Aklın bolsa özüne versene o ne ala akıllı. Böyle Aklım arzu var. var. Yaşamak için işle Bir mi gürleşelim de pava açırızı. Evet, pava uçuk görüyorsun. Arzu ertir 627. kavnete Pava gel. uçurdu da. Pava uçurdu. Ertir, jetnik fıelli yani ben sana diyen ertir. Näme bulan efirine girip, basan dönüp bulan efirine girip sen bärde efir kaldırıp otuyorsun. He? Bana diyen Alacak sizin etken zaten 5 erkeği. 5 erkeği bir gıyaca dantıktı ya. 627. kavnete gel. Garaşyan ertir. Düştün mü Sen sana? çağırıp otýarlar seni, o näme? Näme gürleşýän sen? Salam dinleyin benim. Kim olasın şu? Arzu näme Ben vatana dörükler yigrenyen. Agay bir minut dura. Arkadadan ulu vatan dönüğü eşitmedin mi sen? Sondan ulu vatan dönüğü var mı? Eşitmedin mi sen şu anda sen vatan dönüklerinin solurduğunu? Hey Musır. Musır Nuranna. Senin beter dönük yok ha Musır Anna. Arzu bir minut dinleyin benim. Näme üçin Türkmenistan'a men öz bilimimi okap bilemek şonu aýtsana. Asılda yurtda näme üçin? Okap bilen okasın gelýän nädir? O taýda gidip okasın gelýändir. Şoň üçin watanynda okasın gelýändir. Näçe pul berip girmeli Agay men Türkmenistan'a? öz doğumum 700 milyon verip okuw ýerde soň 5 ýyl okudy, 2 ýyl praktik etdi. Şu adam ýene pul beribem. İşe ýerde alýan aýlygam 12 milyon. Koy tuvalet yok. Bir derek gurrun ay. Tuvalet yumalı ardu kıyala. Ardu tuvalet yuya demek olam yumalı tuvalet. Doğru değil mi ardu? Arzu bir mut bir sonra verecek. Yujak näme yumaly? Yumalı tuvalet yumalı. Dinle. Tuvalet yumağına öňe. Yujak. Deňe öňe. Arkadagly serdar bilen. Hudaýa şükür. Hudaýa şükür arkadagly serdarymyzyň jany sag bolsun. Ölümsüzler. Arzu bir mut sonra verecek. Dur bir bat belekle gayret koşulma 2 mut. Arzu bol Ay ya. bir sorag da 2 sorag ver. Men sana 5 verecek onda. Dur garaş. Näme üçin onu şu başarısı adam diktatör da bizimki ýalak bolun. Gaçdy bolun, wat halky köçe çıkıp toy bayram etdiler näme üçin? Kim o? Başarısı. Ay on ýalak adam yaman zady. Hatta o bizim Hudaýa şükür. Ardu $100 verecek tuvaleti yıkar gitsen gelip.
çörek bilen Näme? mesken. Eşitmedin mi Başar Esad diýip bir zat çörek bilen mesken eşitmedin mi? Mesken üstüne çalın ýene başara saatdi. Bilen okmy ol. Çörek üstüne mesken Daftarty ýa hökümet malyny oçurudur. Balyaňa şo Sen zat. siz yiyenlersiniz, men yiyemem. Ben mara tandırdan çıkan çörek bilen Bak, tarihe bak, Sen yiyen. bilýärmi näme ýan? Bok yiyen Arzu. Ardu sen bok ýan Ardu. Kendine bok yiyen. Bok siz yiyenin. Bok siz vara. Siz daşarı yurda ütüp vara. Got yalayanız Kolya Arzu düşündünüz mü? dinle Arzu sen öz diyen zatdan. Biz vara. Cevap berýän Bir mi? sürü Dinle, daşar sen olalım. cevap Dinleyin beni. berýän mi? Ardu akşam bu vakti Bir sürü geliyor vakti daşar geliyor. olalım. diyen zatdan Öv cevap yurdumda ver, geda diyen mi? ol diye. Dinle Yurduma Geday. döneyin Ya sen Allah'ca. Geday olay. Sen Geday olay. Dinle. Men sen bolarım öz diyen Geday. zatdan Zato cevap yurdumu. berýän mi? Zato yurdumu satacak ya. Yurdum için Doğru, canım cevap kurban. versene Arzu. Canım Yok, Bizim kurban. yurdumuz cevap satamız Ben yok sana hakkımız sorarım sonra orada. öteriz. Durun bir Öz diyen cim. zatdan sonunun arkasında durup bilýän mi? Durup bilýän men öldüräýsinler men vatanymı satmaýan. Yüzüňi açıp, yüzüň näme üçin onda yüzüň açıp gürläblen akşulatlary. Men wagt Yüzüň onlara açıp maga durma da. sidiýalar. Neme däde sidiýalar? İnternetten çıkmaly oturamakda men onlara maga odatlary. Ve kaçan efir açılsa sen hemen şu tayda dejurny ujuk ýalak bol pasta ýa ne elýän? Sizi bara, Ardu, sana sizin diýen şu- zatlaryňyzy näde dogurdygyny aýtjak bolýanlar men. Ardu sana şuňky çıkışyň üçin gelip watanymyzy, arka dağımyzy goranyň üçin ýene bizdenem $250 sana. Yo yo. Howat bayrak Dursun berýär. ağam Ardu. Siz bara Ardu, 250 dollaryňy da okşa me. maşgalaňyza ejeňize beriň maga sizin Ardu zadyňyzy okşa gerek. me. Ardu. Me okşa. Gülesin. Okşa Ardu. Okşa koýar. Canım kurban, arkadağı serdarymyň. Davay. Arkadağımızın canı sağ olsun. Yurdumuz kararlı Oturma, Hudaýa şükür. Vatandaşlar Näme bu değil. uğurlu demek, Tanıyan bunlar mı? yapıyor Yok mu? yani. İçinizde aşağıda oturanlar. Ardu näme Arzu uğurlu tanıyan mı? demek, Yok mu? He, bular ýaly näme uğurladym halkdan? Näme uğurladýňyz dänim beýdip beýle derejede Ben goraýan. asuda parahat yurtta yaşayanıma beğenip zatlara sizin etýän hereketlerinizi sizin ediýän zatlaryňyza yaman gaharym gelýär. O yudaş yurtta bolup Arzu, beren içinden yani, biş, gelin Arzu, görev biş. yurdunuzda ýaşaňda. Götberelle götberip ýoňyz aňyrda. Näme üçin asuda yurtda adamlar iyicek yağını ala dedip bize ýazýar yağın matlakdy. Başar Esad Anam için, nem için. Ya tanam. 16 manattan islendik yerinde isyan vaktini alıp bilýän. Ardu. Ardu. Ben Ardu burada cevap seridane. versene. Türkmenistan'da ne yaşasın? O bara anlalıp beren, anlalıp özünün ormanı, Arzu. o yatmaylık alacak Neden? bolýarlar gurrumu o. Arzu. Ne açık lan? Seridane ne için daşarıda Näme? çıktı bunlar? Bunlar ne için daşarıda çıktı? Talibnik, ay talibnik, sen vapşe gelşen oktaşılın yanına day. Hudaý Ne ba. için gelsin? Gelşmeýän sen. Yok. Ya sana Serdar'ın suratını göster. Sen bara Görüyorsun, bir öyle dere, ama. bir Niyetin dere öyle dönüp yapıyor. gittin vatanına sen gelşmeýän şulan arasına. Benim gel. Dönüklük mü? Ardu. Durayda Sizin nişan. hakkınızı- Ardu benim bir Benim gelsin. bir Galımdan geç. Biz. Vatanı Bırak, döndü. gelsin, Näme alın, başka yurda sattı Bir mı? karışın hali Nuru. Bir müt karışın hali. Sizin hakkınızı sorup çıktık biz bu yola. Sen nankör olmaya. Ay benim Çağlar hakkımı. için. Hey. Dur dinleyin beni. Ya sen milletime cevap vereli. Vatanımız bak halkımızın yarısından Sen bana köpü. sorak verin ağa cevap verir yani. Yine sorak veriyen sana. Soru ama cevap verebiliyor musun? Teredali halkımızın cevap yarısından veremem, gel. köpü. Halkımızın yarısından köpü yurt dışında. Ne için yurt dışına gitti? Ailesini, anasını, Ben atasını. şimdi Türkmenistan'ın halkı yok. Nuri. Dinleyin mi? İnni dinleyin mi? Cevap versin. Sen şu an cevap ver. Beşer yurttaki halklar. Nuri. Ben cevap verecek. Düne Türkmenistan'ın yurdunun halkı giden o. Hemme yurttaki halkla daşar yurtlarda işleyen. Ben hemme yurdu sormadım. Yine Sen Türkmenistan- sadece Yine Türkmenistan. vatan dönük diye. Sadece Vatan dönük Türkmenistan diye. Hayfi sormadım. yurdun den yartı Vatan daşar dönük diye. yurtta. Sen ayt hayfi yurdun den yartı daşar yurtta. Yo daşar Ne yurtta vatan şöyle dönük diye. yalan 5 şey milyon olmaz. halk olsa 3 milyon daşar yurtta hayfi yurdun. Hayfi Ardu yurdun den sen yartı yine daşar bir yurtta. zat sen cevap verebilen o. Yine bir zat soracağım. Rusya'da yok mu? Kıtaylılar. Rusya'da yok. Kıtaylılar Bizimki Türkmenistan'da alıyor. yok mu? Bizimki alıyor. Size vatan dönük Dinlesene. diye. Siz başka Dinle. yurda satın. O doğru mu? Bizim Başka bazımız- yurda ya. Bizim Galip gazımız galip. dördüncü Yok yerde mu? duruyor dünya Dünyanın boyunca. halk için öyle ya da. Ne biçim bizim Tamam, halk Kawasaki ne taşında uğurlayan aç yani. gez ya.
Vatan Yani döndük. var ya, Näme ben başka dinleyen yurda sattı mı? Ya Al, bu ne asıl ne ya, ne yurdum var diyorsun. Ama İnsanlar başka başlamayın. yurtlarda öyle gidiyor. Golya Ne golya. nasıl asıldan? Golya Golya sen da Kuş o. olana Golya da diyorsun. dur. Golya Kuştan Ardu, çok adam Ardu. ölüyor. Dur, dostum bir zat turup edecek olmayın da şun maksat o derler sizden be şeyle mi asıl limana Düşünür gelmesi. bolana. Ya seyret men bir zat edecek. Ardu sen özün halayan mı halayanın bilen boluver bizim meselemiz yok. Sen sizden her ona ayır ya şu hükümeti düşündün mü? İnşallah nasip Sen olur. koşan bolsun bolmasın sen yalaklar durayın angar İnşallah nasip olsun. Düştün. Senin soraşmaya Yok, açtaydı. dinle diyecek bolyalım. Nora ştada. Tayda bir giden vatandaş sana cevap berip dur. Aşaktanam sana söğüp durlar. Uton gaytan bir namus olup otursun şonla da. Bunun Şun için de adam gitti. tam fıkta bir sen Hemen akıllı mı? boş bilen berdi. Sen tek başarasadı tanam o Hele var. aşakta akıllı. Başarasadı. Tamam. Yo. Fiyatat vardı. Vapşı düşüncen yok var. Sen ne utonman şu tayt gelmiyor. Başar Asad bara adamları o öldürüp öldürüp biliyor musun Başar Asad? Näme gurban Çok goly çiğneyen diýen motoşa görmüş. Yo seyreden arzu. Näme Yan gurban. Bizde yok mu? Bizde yok mu çok hafiskana? Ey duray bir muddo gurlaşayın. Bizde hafiskana ne yaşıyorlar biliyor musun? Ölçül mikrofon. Gurlamesene bir muddo. Arzu näme ol gurban goly İsa aleyhisselam ýaly adamlar diýereltýär ya näme sen bir adam öldürüp kabuty hamala gurban goly adam diýereltýär ýaly gurulýar. Yo. Ha, talibni dinle. Ştada bara işleten hemme batla. İşleten O ba. demek da adam öldürüyor nok mu sen şuna etsene. Keliyostu ne çemin Türk Kim adam vatandaşı öldürüyor bırakıyor. yani? Onu öldüren kim? Onu öldüren kim? Daşar urtta şeydi. Kim näme? Vay Türkiye'de Lider Kelios kurmay. madalını göre Sana- oturdu. Nuri Yo. bile ne olur? Boş ver. Dünyadan haberin yok. Sen Kim oturuyor alırsınlar? gördün. Gurleme. Pilin Gurleme, gurleme gurleme, yolu gurleme. bäri gelip akıl satmandı düştün mü? İlki gitti öğren biraz. Men akıl satacağım men mara. Men bir daydayın. Men mara maşinimam yok, öyümem yok, cayimam yok. Yöne men öldürse de vara. Yurdum satacak gada. Bir nereden bir tursay bağım ben yurdum yok. Bir nereden satacak. bir tursay. Sen güdün belli Golya mi? talip ayra da bırak. Familyan belli mi? Bir Hayır, nereden hayır. bir tursay sen kim deni? Bilmesen men hakikat Ha? eteceğim sana. Hakikatte nereden bilir açtı yudun onun valla ha olur ya ödün bu etken olsun sözün arkasında dur bilyan olsun tanal seni. Bun Men mara men ödüme gönlüm yeten sen men vatanım satar. Siz gönlünüzü yeten ödüňize. sen aycanı doğru mu yanlış mı? Sen adın belli değil, yudun belli değil. Nereden bilir o doğru etmeyen. Razıklar ederler. Apsanovka'nın kalyatsesini nädir? Yok yok. Ardu gelecek ara şu propaganda. Ardu gelecek ertedir gönü nakavt ediyor. Tüm kimene gelen o şeydi para ödücü. Tüm kimene gelen eyem şu Evet, Suat. Suat şunya gürlöt deyip bana aşaktanım görgülcükler eyem bunu soğutçuklar okla otuyorlar ha. Begenin her 229 tona oklaptırlar sana. Bar gitti kartoşkal bazardan. Kule uğurdu. Yok ay bana hiç kaydığınızın savgatınız gerek ya. Bana gerek Ay de men sana bir savgat yer içine bir de adamla soğut vermeye bulmanı. Men babama bıçak koydular. Haramladılar verir soğuk. Bar git. Ay siz var ya çıkar mı? Kartoşkal ingolmanı. Dinle anla çıkar. Siz var ya. Siz var ya hiç tak etmeyeni çıkar mı yaşayacak bolyanız. Azat etmesen hiç tak yok o. Bizim Azat adalet etsen yasa Türkmen yurdu sana da çok. yaşap bolya. Adalet yasa yurdumu düz çok bol. Ay boy. Siz azat eden siz yurdunuz satyanız bolly. Bir azat Yurdu etmez. Biz satacağız. azat ediyoruz. Yurdu Azat. satacağız. Azat Näme ediyoruz. başka yurdu. Ardu ne çatat? Yurdu kımmat da satıp durun. Ay şu an satmadınız mı şu? Ay Ay, nece? Hop şu anırsına geçer yağlık de. Ardu şu yurt satmak değil yani zat. Näme mani? Şonu düşünürsene bize. Yurdu Yurdum satýanyz. satmak değil, yurdum satmak hayırlara dekşli bolya o. Näme ötesinde içine içardı yürütme. İşsiz koyunlu bol ya. Senin yağlı Ak koyunlu bol ya. O işe girecek olan karılıpsa soranla bol ya. Hükman hükümet Gürlütüm bir satmak bol ya. Öyle mi kellen işte işe mi? Gürlütüm satmak bol ya. Ne için beydiyanız? Davay bulur ya. Ben kranisten adam tanımayız. Satmak Bolya bolya. bolya Nur ağa men acımas dollarlarım. Ya Ardu dinle sen şunça vara. Sen şunu Allahsız da şunça vara. Ayrılan çağların göz yaşını bile baskılap şu taya gelip yaşasın serdarımız diýilýän de.
Bilen edecek ağlan olan varsa, ejelerimizin göz yaşını baskılap dur bir saniye. Nasip olsa da olmadı Allah'tan. Bir saniye. Sen var o Dinle. atın çaptırıp durma sen. Atın çaptırma sen boş boşuna. Düşündün mü? Şunu ya ağlan var ya, ağlan. Ecelerin ağlan, çağların göz yaşını baskılak kadar haramzat gelin ekenin ay. O yok olunca 18 yaşında var Gülcemal'ın. Mazarını kadar baskılacak kadar haramzade ekenin senle. Ha, Lan. bereketli. Düşündün mü? Berekella. Sen ne hemen var Allah bağ. Ben gel be yersesin yerse. Sen yağlar ölüp gitsin sen yağlar. Var kavur olsun lan. Biliyor musun? Karamzada sen ne? Bomba bir gözün açık halkın. Hakkını yiyip bari böyle geçip patanlamasana. İşte hemen. Halkın sesi näşe ol? Ardu sana lay. Halktan joğa. Geret var sen var. O 18 yaşını yetmedik. Mucayalı gıyılar ölüp gidiyor otur. Karamzada sen böyle gelip bari. Ne hemen gurur ne de oturun ay sen. Ha? Näme başka yurda çöldürdüm. Ben Var ecedip kalkıp ağlamıyor on göz yaşın baskılap şutaydı gurleşi bilyan da sen bilyan gel şutaydı gur açıklama yap bile otyun da sen haramzade yan lan damar mama sotyere ura var bilyan şunyalar var inşallah şunyalar ölüsü bile tapılmasını Vatan dönüktü ya bulara. millet var üstüne siyip sıçık gitsine şunyalar adamlar bilyan sen Näçe maşgallar ayrıldı. haramzade sen yala men barıp vatanım me vatan arada gürün olan ok bu tayda mal Vatan her kimem söylüyor. Maydanı söylüyor. Nerede var ya yurdum yerleri işte bro. haramzade sen var bir gayrat kör tupoy Düşündün mü Arzu? Gerekmez sana şu an. Dura men gayet ne bedene var men yangana avutun yeni Gerek mi şuna Arzu? Ben yaman Arzu. Tuğle, Bir yaman Arzu. Niye ya şunu ya yaşı baskılar kadar o kadar aşırı küçük adamım değil adamlıktan peydan nimen almadığı adam o bile hayır almadığı adam o tenle adamçılık değil sen hayvan gördü iki ayaklı hayvan olup görsün sen çağların göz yaşı görebilmeyecek kadar ecelerin göz yaşı görebilmeyecek kadar sen hayvan balsın düşündün mü? Türkmenistan'da ağlan göz yaşı. İnşallah var şu var diğerinin için var halkın göz yaşı tutup var ölümle var paramparça olup gider o sen Çağan var gıydın zorlap ölürseler. Dünýäň bir minçik gıydın zorlap bara soňra öldür we mara 3-nji etaçdan zıňsalar. Ya on yazatları var garonsuz zatlardan düşünsün şöyle gep şunu al diýemem. Nerede o da onun için gelip beri öğren halk nähil azap görüp beren öğren son geldiler gürülecek kol. Gayrat et bir Can yan börünür kâne bu adam. Sen de Ya sen sonra cevap versene. Men buradaydım. Diktir serim düşman aslında. Ne ettin ay? Be. Men dinlerim bir Arkadaşlar 700 kişi olmaz. Yerinde kultura sizde. Hali bile halkın göz yaşını görmeyen şuna haramzadalar. Gatı aramızda gatı kâna oylayan. Allah can ardı seni. Nirde oldu diye de şu 18 yaşlı Gülcemal'ın ölümü nirde oldu deyip sonra evinde utanman. Bundan sonra gep bari utoran ya. Allah can Türkmenistan'da şu rejimden kösölüp ağlan çağaların gözü yaş tutsun seni arzu can. Amin. Näme diýmeni? Näme gepletmejek bolýan? Şu ağlan çağaların Adam gözü ölenle yaş var tutsun ona seni. adamdan İnşallah. Sen sonra cevap versene bolýar. Avar ya düşüp bari paramparça olup bari ölüsü bile Çağan zorlap öldürseler hem sen şey deyip oturacak mı ardu sen şonu ayt bolly. Qargışın qarabaşyňa. Men adamı ýaýladım men mara. Men bir halk göz yaşına bağlan yırtıl oturan olsam yaşasınlar deyip yırtıl oturan olsam erteri kalmaz. Vatandaşlar şu ardu tanıyanınız yok mu? Aşakta oturanlar tanıyanınız yok mu şu ardu? Salam gelecek olmuyor. Salam millet. Salam. Men Venýanyň ýaşaýan planetada. Ay yo ama mikrofon kendine geldi. Men uruluşum. Birminç. Arzu değil yani. Taliplik kavdın ýa-ýa. Dur bir minut men dinlesene. Gaýraty sen ya pathalimden doýgur, boğaz bolluk. Awa men meselemma, bir kanunçyk meselem. Gelsene sen bok süpürmeden çözüp bersene. Men sana order dakçyk. He? Ağzını porsatma.
Patkalim. Düşdün mü? Patkalim. Sana buki. Vakti geleni yudurarlar. Bu mat vakti. Gurulama men dinle. Gurulama. Men gurulama oturkan. Ona sana söz verer. Men turmeden ne hak geçim bilen tigimi eziyet çektirip atıyorlar. Eziyet çektirip atıyorlar. Patkalim. Sen yar 5 tane patkalim yurdu yıkaya. Yurdu yıkanlar düştünüz mü? Hani bizim Türkmen seni anlamaz. Başlatıp çortu. Я с тобой. Я с тобой не хочу разговаривать. Sen yalıklarda teri var, arak çiyeler. Sana bırak yoksa. Ağzını yum ilk dinle. Men dinle. Ağzını porsatma. Ne mi diyorsun sen? Nar sen yalılar normal olanlar yurttaşlar. Ayal gıyzamız birincilikleri horluk çekmediler. Çağalamız atasız kalmadı. Yetimçilik görmedi. Sen yalılar götürün için şunlar gün ötüşe. Hakikati urla. Hakikati urla. Patkalim. Mert işle. Sen mara. Sen gelmemen meselem çöz. Diktir senin düşman aslına. Sen men meselem çöz. Ağzını verdi. Men bir kanun edilen isim çözüp ver. Men bir kanun edilen isim çözüp ver. Ağzını porsatma berikler kancık. Ağzını porsatma. Heleylim etme. Bizim heleylim etme düştün mü? Ne hak edin men eziyet çekip yatır turmadı. Ne hak izinden mark bilemek iş tapamak. Yılda iş. Ne tap versene bana iş. Zilepçilik yetmesen, kırpının olmasa, hava doğduk çişirenin olmasa, göt koydurmasın, emce ulurtturmasın, iş alanaklı. Ay men bana hiç saysan yok. Olma men. Voltap. Oy sana neme yalan söyleyeyim. Gramatı. Neme yalan söyleyeyim. Yalan söyleyen mi? Sen geçsene mi? Neme yalan söyleyeyim. Adresimi. Organlardan organ istedim. Adresimi yok. Bak canım etrafına var. Men adresim alle gelsene sen usta. Ben buradayım. Ne hak yerde hiç kile değil ya. Burada Bahadır. Sen hakikati ay. Doğrularda ay. Yalan söyleyen mi? Suudet bilecek mi? He? Suudet bilecek mi yalan söyleyen mi? Ben var ya. Suudet bilecek mi? Ölsem hakikati ölecek. Nasip olsa. Sen yalan patkalimler Durun arkadaşlar ne mi hakikat var sayda? Şu dereceye gelirsin. Allah'ım ya günahımı Bir saniye. Adı var sen sayda. Hakikat doğruyun ay. Damağında bıçak koysalar doğru zaten urla. Bolya Doğru bolya zaten durun urla arkadaşlar. adaletli var. Durun. Hakikat Adalet yudun sen yarakları. Delfin, böyle bir. Aydanı hakikat ne Aydan Arzu. Yutma adalet. Delfin. Gelmeze böyle bir cana. Adaletin işleridir otur yurdun içinde. Adaleti türmede yatırmen yetim. Adaleti cihimi eziyet çektiriyorlar. Cahil Bolya. Ağzını porsatma. Adalet Doksun haber yok. Doksun. Doksun karnın. Messin. Gurlaya. Bolya. Arzu şu delfine kuatırtmaktan sen yalı. Sen bağışçarlık etrafına bar da men daniyem alla öyüğün. Men sen kimdini tanıcım? Ay bana sen bana o çıdan neye merektesin ödüne Her sen merekte. götünü yuvarlar. Yo, Sen Arzu. Kuzay bilsin. küçük gözüne küçük gözüne. Kuzay bilsin. Sen yurda ne emelik Diğerinin patisi yok. Arkadaşlar diğerinin patisi yok. Tayin yapıyorlar. Arkadağı yok etmeli. Sen yanaklar. Sen yanaklar men tanav atıyor. Oy sana Ben tek serdar verdim. tayin Ben yapıyorsun, getirecek sen haberlerim. Katı köp. Katı köp çok sen gelsene benim yüzüm görçüm. Bu delfin mi? Delfin bir saniye. Adaleti düşündürsün. Endi Arzu deydi. Adalet aytacak dedi. Adalet ne mi? Aydanı bana. Ayt. Neme adalet barada gurruna demağa men siz bilen. Yo sen dedin adalet aytacak. Adalet barada gurruna koysalarım adalet aytacak dedin. Adalet ne mi? Aydanı. Ama adalet Teklif adalet var. Güzel kalmak adalet var. Ha? Rast değil. Uçağın Hayallı onlar. Bir zemin bir daha daydan. Siz buna hiç saat düşünürüp bilmeýäňiz. Bu birinin pastilkası 100%'la hiç ilek düşünürüp bilmeýäňiz. Arkasında durulan o karım jigin bilen adaletden bahsediyordu. Adalet ne mi deyse bir Türkmenistan'da bir sancık adalet görkezsin bana. Ağzımasın bu pas sen şunu yap şu zaten peydalar oturasın sen deysin. Men sesim çıkarman oturacak. Adalet hayat bir kabul. Zaman dur. Adalet nemedin vites Hayat fark bir edecek zaman mi oğlum? dur. Haş dediyen sizin. Bir zaman durun.
Türkmen aylan. Arzu diyen isteyen mi? Hudaý Barda saklasın. türbeler Hudaý var saklasın. ilki bilen. Barda arkeologyan var. Adamlar arkeologda pul yetmiyor. Sizden ölüp yatıyor. Neme gurrun ne diyorsun berde? Bolya Ey köşe sen näme saykan diýip oturýarsyň ay? Men bir Hudaý zat diýip sen oturýar. ya patgali. Hakiki zat aýtdy. Delfinin adamı aldın sen geldi. Hakyky zat aýt. Hakyky zat aýsy. Bir derek zat aýdy otur. Hakyky. Her kim mara. Vayran et. Tüsse var spiçka oklamasan tüsse yanmayar. Şunun mi? Şatada bir zat. Adamlar daşın yatırlar. Gezersin bir kısar başlıklar bile soyardı. Ana gün tadımı, tengalar için kafa adımızı gidiyemedin. Tengalar için zaya adımızı gidiye. Tengal için kara seni diyelim. Tengal hele için. Tengal adaletli bolmalığımız için şunu arguna düşüyor. Vay. Utan ardı Ağzını porsatma. Tengal ağzını porsatma. Hakikati ait. Delfin. Hakikati ait. Geleyi olsun hakikati ait. Eğer amından çağı kuzdan varsan hakikati ait. Gene varsan hakikati ait. Men ecem canlı turmada saklar durlar. Men cigim canlı. Dinlemem bir daha beydeyim. Niye ben? Gelmesen sultanı ortadayım. Dinlemem o da akla bilen işim yok. Şunun mi? Delfin Ay sen bak şu an sultanı Sen hakikatini mi ettin? Niyesin olmadan gülüm çeksin. Ne sultan olsa da kazanet bilen o. Bir de sana gel kurşuyla yurdu diyeyim yok. Sen beyran yurdumuz diyeyim yok. Delfin. Sen hem de vakti Sonra ya. Delfin. Ursu döretecek bol yani. Üstün mü? Delfin. Bolya gelmese bir zaman. Hem uğraş döretecek olsun hem başka yok. Yakmasana. Kurşu. Durun. Kurşu senyaller dörü diye. Senyaller şöhratli kıygıryaller kurş dörü diye. Senyal patkaliyimler ustaydı 100 milyon Yok, adam bolsa şöhrat senyal bol Arkadan bakalım. şöhrat. Böyle Arkadan yerden şöhrat. haber Arkadan ver. izinin ediyen işleriniz entepaç edecek. Nesip olsa duruverin. Senyaller edip ver. Senyaller. Bolya köşe Senyaller. Delfin. Arka. Hava taparımına Türkmen başada. Sen Türkmen elinde baş Türkmen baş deyip tutma orada. madarını var ben gülüme koyun yok. Ya öyüne tövürüme kaldırın yok. İlkinci prezident için. Seni var Delfin. yoksun. He? Dinlesene. Ne biliyorsun Yüzüne tövür başka kaldırma yersinden yani. başka bir şey diyelim. Senyaller ediyor. Adalet Delfin. kanuna layık kurulu. Kurulacak varsa. Hey Delfin. Yoksa ağzınıza Hey Delfin nerede var? Nerede kanun çalıcı edara oturanok? Var. Suutnaman olsa da kazadette var. Nerede yırtılıp oturayım? Nerede yırtılıyor? Senyaller terimi verelim. Tamam ama korkun da sen adalet vermediğini bilen o var. On verek var değil. Men adalet barada hiç takıyım yok. Bir dere kurmayı O sen ayttırma. Men dedim bıçak koysa da adalet. Sen vazgeçmeyen deydin ha. Koyma bıçak koysa da dedin adalet vermediğini biliyor musun sen? Kıziyat kalmak mı adalet? Anneanne men prokuror muyum? Ne bana aytacağım? Sen özün ayttın Men şu an ayttıklarım adalet. aytacağım. Ben dedim bıçak koysalarım dedim. Ben adalet yok, vermediğini dedim. Men senin Sen ayttın yurdum. ayağınla ben sizi bilen. Bak şey kurlaşama. Ayağınla. Prokuraturu senin Ayağınla. Hey, şermen nele? Yani. Men sizi bilen. Bak şey kurlaşama. İşten boşalttılar. Men onlarla isim yok. Şunun mi? Alo. Gerek veren gidiyordu. Men özüme Ayağınla çekip bir dinlen beni. Men öz tıkırma aytacağım. Mende mikrofon yok da şu yapsakta mikrofonlar oluyor. Ara mende mikrofon yok. Talip yapay gayret et to. Mikrofonlar. Yo dur ya bırak dur. Bolle de. Burcam teret ardu gelince. Ardu doğan. Men sana doğan gibi yüzüm. Talip can sen kavgurlayan gelsen okta şulon yanına. Gelişmeyen da. Doğan hem şey. Sen yöne kellen raylan kurlada. Aslı şu yere kedin. Adam etler mesele etme. Patkalayım. Ona ak buna kara değil mi? Patkalayım. Hava niyaz ölürsen beğeniyanız. Hava Sen nereden yerden kaldırıyan şu an? Sen nereden yerden kaldırıyan? Sana bana nereden yırtıyorsun? Sen beğenni. Doğruda doğru. Talip. Nereden yerden Yapacak. 1, 2, 3 yapıyan. Bir topar kopmuş. Dayalar bir topar
var. Bole, relax. Take it Bol ya, easy. o talip Take it easy, bro, relax. Bole, relax. Gulle Nura. Ardu seyret. Yankten git de diýdin kadiyeti YouTube'da yerinde fakatlan wawsa diýdin şu delfinniýan aýaly. Çoğdu gelme. Berdi näme ýurtulýa. Gedek ber aýo aýaly. Ne ettin ay Ay, o, yaňy bir sagat gürleşdiňiz. Düşünürjek bir Erleňi de Hudaý tawar bersin o var Allah jan tawar bersin o. Şonçin ayal Lilyada. Ağı denilýa ayal. Ayal bolgan. Allah'can başına gelsin. Arzu değil yani. Allah'can ne hak tohumunda ne hak adam basılsın. Allah'can kadiyet ne hak hüküm çıkarsın. Allah'can prokuraturalar adaletsiz karasın sana. Allah'can poliseler töhmet atsın. Ana şonda gel senin şu efirde ağlamaklık nesip etsin. Nena sana işte diyecek. Yarın iyice bir volt ikiden işte ya. Allah'can min başıma gelen günler sen başına gelsin. Ana şonda görel ondan sen. Nehil ağzını doldurup kapalap ağzını porkudu kurlayanın görecek ben şonda. Efire gelip. Düştün mü? Allah'can min başıma gelen günleri gör Hudayım. Hudayım gör Allah rekmesin. Allah rekmesin. Beydime. Hudaycan düştün mü? O minni Allah'tan tübeydi uçursunlar, izdivaç etsinler, kadın kessinler. Ana şonu şu efire gelmeli var senin. Gelin şonu kronika yer yollar tapacak bol. Ana şonu göreli. Şonda tereden Hey sana ne bolýar? Bu neyemiz dedik, düştün mü? Bu at karnın doktor sen. Karnın doktor. Gürleyen. Karnın doktor bela yok diye. Belan yok bu sen. Yine men ya karnın aç ol, kıyın güne düşür. Çıkmaksız güne düşürsün. Arkanda da hiç kim bolmadı. Ana şonda hasaplaşan sen bilen düştün mü? Bolly köşe şahit delfin. Barmut köşe şahit. Ardu barmut gelen görülen sonu. Barmut. Men nara delfin. Barmut. Ya politsiya ister çözüyor meseleni. Muңa ya fayda talip mikrofon. Delfin men hiç Bolya gelmese Dayda gelmese gayret. Delfin men hiç diyecek sana. Bana Allah versin cevabını. Sen yankı sözler yalan diyenin için. Mana sen yalan sözleyen diyenin için Allah can hakikat sen başına gelsin. Hak Allah'tan dile ediyen. Sen başına Allah can menkidene Dayda gelmese gayret et Bolya Dayda. Aybar yok sana. Hiç prokuratura Delfin. açmasın senin için. Talip yok olsun. Talip yapayım. Ne diyen Sonda olsun. Diyecek. Sonda görür günahımı düştün mü? Ne kellem Sonda Bolya Dayda no. Nemme ýa-ni sesini ýapýan. Näme üçin beýdip galet ýa-ni? Seret. Ikiňizem sesini ýapýan, meni dinleýän aýtjak bolan adymy. Ýa-ni sen aýtdyň Ardu. Dogan. Sen diýen nä hak ýerde? Şul gelinejäniň öz ejesini erkek doganyny basdylar. Nä hak ýerde otyrlar. We senem gelip şu taýda Gurban Guly eýle, Serdar eýle beýle diýen. Sen erde adalatly bolýan bolsaň, erde ýüregiňde birazjyk merhemet, adama garaşyň bolýan bolsa, adama duýgudaş bolýan bolsaň, şu gelinejäniň problemasy, ýani bu bütün hemmemiň yarasy bolmaly, düşünýärmi? Sen özüňe diýen birinçe ilki Allah diýen. Allah Taala saňa näme buýurýar? Gonşularyň diýe aç ýatyrka, özü dokkolun bizden däler diýe peýgamberimiz. Ve şonuň üçin şu gelinejäniň başyna gelen dert seniň başyňa gelip biler. Ýöne sen bir öwrensiň bir sözi arkadaga şöhrat, arkadaga Serdar şöhrat başga zat bilen ok. Sen gözüň kör bolupdyr we gulon ker bolupdyr. Kanyşda senin gözüň kör bolsa biz senin gözüň bolup bilmez we gulon ker bolsa da senin sesiň bolup bilmez. Ýöne birazjygyň bolsa dünýäni giňe çek bol. Yani dünýä senin Gurban Guly bilen Serdaryndan ibarat däldir. Düşündiňmi? Ola açdyn sesini. Näme watan dönük dip näme daşa ýurtçy çözümi Türkmenistany. Watan dönükleri diýen. Dogrymy? Daşa ýurtçy donoklara içarlar. Bolýar. Watanyň içinde ýakda edilýär da o. Hakikat. Düşünmeýär bu zatlar, gynasyn. Ýöne watan dönükli, watan dönükli, Hiç etmediň aýsy. Näme daşa ýurtçy bara bir gedekler alaýjak bolýan, ýa bir zat düşündirjek bolýan olyn bular gedek. Ya düýnem geldi şu. Ardu seret mesele nämeden boldy bu ýagdaýa gelýär? Ardu wa dünýeden habary ýok. Şu Ardu diýip ýazylan. Delfinin jaňam damarına bassy, bir giden yarasy wa. Gelýärdi, bar gitdi diýe elimdäki dokumentler bilen prokuratura oňa barda diýe. Bolýar da sen bilen okmy? Onu edek bara. Hakikat sözden. Muňa duraýa. Efire gelip hakikat sözden. Muňa seret.
Men şonu talep edýän. Adaletli söz, Duraya, adalet Dilfin, isleýän. dur. Men Serdar Berdimuhammed maşgalam bolup belledim mi? He? Dilfin, duraya. Allah'tan Rabbimden Nece? diledim mi? Dilfin. Ve para Yang men Dilfin, gelmez yaparım. Dayda halkına o. söz sordun dedim mi? Dedim. Ne için adaletsiz Hadi iş sen, edýän o hadi maşgalak bırak o. wezife Yeni belleýän başla ya adam. da. he? Hayda. Ne için Hayda. dörtlük edýän? Yapyan tesini. Gürläber Nuri. Silan yok bay Delfin ardı vernece. Ona ma da ardı da olin. Men var sila ya in olmanna olsa. Bradacık sila yani olsan gayret eday garaşay. Şolar yali. 2 saat gürlänge desen adalet yerine gelen o bu adalet paylançı derler bu ardı değil yani o. Adaletli gürlüdü neyme şu gürlemüdü neyme bizim canın yakken sana da düşünemok şu var. Biz bunu bir düşünmedi. Terslikten düşündürsün. O cehennem düğüne üstün var ha. Sen onu bir şular yalaklar sen nereden dedi onu üç gödük bilen o. Prosto benim ona aytacak olayan şunun 10 gedek arda yazıp inni gelsen türmeye basar özünü. İnni arda bilen gelsen özünü türmeye basar diyenden son şahit gelip gürle ya şu ardu. Ortadaki ardu. Adı ardu yazılan. Bilip bilmeyen bir var da buna gürlü mü? Anını et bardatlar gürlemeken. Üstesine de aydılayan zatlar hakikat ne sen daşaruttan biz vatandaşlar dönüp diýäňizde ýurdu satýar diýäňizde bolýa. Onu biz nira var aýdy bilýäs. Hani Türkmenistanyň içinde ýekece edara, gurumo, bloger, deputat görkezsene. Aýdyp bolar ýaly ýa-da şu zatlar aýdyp ýören. Telewizioniýa barmy? Ya jurnalist barmy? Ya blogger barmy ýurdun içinde aýdyp bolar ýaly ýer görkezsen maňa. Onun sen haklı diýjek. Ina edip ýöre Türkmenistanyň meclisiň içinde plany diýsen, onda men hak berjek sana. Ýöne şu Türkmenistanyň içinde hiç kim kemçilik aýdyp bilen ok we biz kemçilik aýtmaly diýäs. Näme üçin? Çünkü ortada mesele we şol gürleşilmeli. Bolmasa çözülen ok şu mesele. Inni hemme ýurtlarda bolýar şu zat. Kırgızstanyň meclisinde bolýar, Kazakstanda bolýar, Türkde bolýar. Ay şu diktatör beýle ýurtlarda da bolýar, Rossiýada da bolýar. Ýewropada mesele yok. Näme üçin bizde bolan ok diýär şu zatlar. Senim gel watanyny setýäňiz, dönüksiz. O kemçilik kim aýtmaly onu? Men aýtsam dönük bolsam, Talib aýtsa dönük bolsa, bu gelneje aýtsa dönük bolsa, onu meselem, onu hizlekene ýurtda Indi men diňleýäňizmi? Türkmenistanda prezident bolmak hizlekene. Men diňleýäňizmi indi? Yok. Yok, men ama ştaýda var. Hiç kimsenin Bay adam dedi, işläpýän diňle anna. Tışsadan ýüzüne çalıp Anna diňle. Ya Rabbi şükür diýip otursa. Bolýarmy? He? Ola eden edip koyun. Bokum derman. Ene görün vatandaşlar, bokum derman diýär. Men bir zat aýdaýyn. Ene bokum Şey diýen derman. adam bilen Kim ýaterdar? Kim şonu aýdyp goýber? Dinleýän meni. Ştaýda men işçi bolup işläpýän. Siz wara diňe öz tabaňyz kaçat etýäňiz şu var. Men dinleýäňiz. Ştaýda men işçi bolup işläpýän. Adawetýän. Haýsynyň kiderman. Adawetýän ay. Näme işiň ma? Şolong wara hemmesi derman şolong. Şolong her bir sözü derman. Çörüňe çalyp ýaňmyny meden adam eter ýüregiň ulaýyny. Yerin gerek bolsa. Netibesi Gerek bolsa ýöne ýurtdan çykyp Yurtdan İmeyen olsa Semin ağrısında belki tırlamar. Bok yiyen diye. Ara hiç kim ara kepinaydı işlen şu arzu diyen sana diyen helenler efirde oturna dinlep durun diyen zatlaňa Men daşar yurtda işleýänler barada diýem aga işler. Hiç kime mara keypine çağasın, maskalasın, ıyzına taşlap, daşa yurtta işlemeye, Türkmenistan'a iş bağ olsa, Türkmenistan'a her kime gününü görürdü, düşündün değil mi? Bir derek yerden mara berdi oturan olup, tırtır eyleme, boş yerine bolýarmy? Ot barpsın birinin goltunun aşağına, sayasına yaşap görsün, bir olaňa mara uzak ýaşamar. Ay saýa gerekmi? Hemme ýer saýa uzak ýaşamarsın diýen şolaň ganatynyň altynda da bolýarmy? Hiç açany mara adam mara beýdip kemsizji bolma. Seni birazjyk wyjdanyň baý bolsa, eliň ýüregiň oý wyjdanyň diňle. Entem arzu. Wyzdanyň bakar ýok. Arzu men entem balkonly genejiler bardyr men zapasy duranlar bir atakap diýsem kulüň çykarýarlar sen tapýarlar gyda oýnatmagan seret. Kızlar vata taparlar seni.
Alqallı däl o men o Aşgabatdan şäherden o men. Tapıp saçını gelir bu saçını. Bir tapaysalar Sen narı nirde olsaň mar sen bu sözden üçin. Şäherden men şäherden jan nogon. Ay bol ya şäherden bolsa. Şäherden ona maýdyp goýberani? Onu aýdy bilmez. Aýtmaz onu. Adyna maýdy bilmez. Näme çaýsın? Näme arkada duran bu. Ala arkadaňy, serdaryňy, bokuny. Gany aýt da bol, ýüzüň aç, adyň aýt. Utanmaly, azyjyk gara diýen sözüňizden. Utanmaly, hälener diňläp durna janym men ýa-da aşakdan ýazyp oturna. Dilin ýygnasana, dilin ýygna. Näme zatlar diýler? Ağzın ýyrtar, dilin ýygna tugan. Amin diýdim. Ağzın men ýyrtan sen gara. Düşündüň Bu ara bu birda diýatdan çykar ýa. Arkadan goranyň bilenem, bokuny ýüzüňe çalanyň bilenem mara, çöreňe çalyp ýeni bilenem, arkanda duran ol. Halk bilen ýaşaýan sen. Halkyň arasynda ýaşaýan. Aydy ber ardu geneje. Gedek seninki. Täze suw dedim sen baka. Ýokarda turan döwlet İnternetin Şu haram. aşakdan ýazýan wara guest erkek kenýän wara şu arzuňa olam ganatynyň altyna bolmaly. Sen özüň musur düşündüň däme? Şunlar wyjdansız adamlara bilýänmi kömek etýäniň üçin musur. Hemmeňiz musur. Düşündüňmi? Şu arzuga goşulýanyň hemmesi musur. Yo bulara vaat etjek bolma, gepiň düşündirjek bolma bular. Smysl yok, besmyslene. Bular aýdanyň bilen aýtmanyň bilen scena bilen gürleşen ýala. Onun için boş yerin seni. Yine aşakta kim bar oturşan olacak. Bolly. Ardu, düşündüňiz mi? Aýdylan söze. Bir sapagalyňyzy mı ödüňiz üçin? Diýmek näme eken? Her ungi alşyrsak ana alşyrsak Alişer sah. Alişer näme Sahatyw? Ay bolla gelince toşu gelip durýan. Görýärmi adamlar? Gürlejek bolsaň Türkmenistanyň içinden. Näme şu gelince Türkmenistanyň Aşgabatdan gürleýär? Ne? alşyrsak atmany. Aýyrsana bir nogasal. Näme ol Alişer Sahatyw? Alişer Sahatyw ol däl, başga biri oň adyny akaunt açdy Alişer däl ol. Yani Nuriňe adyny akaunt açypdyr. Meňe adyny bir akaunt açypdyr. Son aýyrsana şu alşyr Sahatyw gyýdy kuntu diýip ýazylanma. Talipnik isleýän men diňleýdi. Alşyr Sahatyw gyýdy kuntu diýip ýazylgy. Baş onu aýyrsana bloga sal. Ya bolýa bloga sal ýa. Gaýrat et gaýst edýän. Häzir blog etýän. Gaýdyp efire girdi. Berde gelip güýçlerini görkezmesinler. Güýçlerini görkezmeli ýerde görkesinler. Güýçlerini. Gittim ayol boku ýançymyz. Aý bersinler, bar nesi bersin boku bilen ýaşaýar duan. İnşallah Allah'tan türmeden çıkarsınlar, bokydyrsınlar şonda görsün. Ardu verneje, senem gayrat et, ardu verneje. Adalatsızlyga, kulluk edýänligine puşman etsin. Ardu verneje, gayrat et, senem mara daşta orakdakiler fiýlaý bir ýoşrak bol köşeşdeler gence gayrat et. Bolly. Ardu gelince. Yer işte. Nerin diýen gence. Garagym bir jamyt diňle. Garagym bir jamyt diňle meni. Garagym bir jamyt diňle meni. Diňle meni. Men elimde şaýatlygym maka, maňa ýalanlyk gürlemesinler. Men şaýatlyklarym baka elimde. Näçe adam adyny aýdyp bilen wagtymda maňa ýalan diýip bilmezler hiç kim. Ýalanlyk gürlemesinler bärikler. Yalan diyem de o abi sana yalan diyen. Men meselem çözsünler. Täze suw depsinler. Bir vara müňede kuştaýda gyýyr gaýtalandy. Bolýa genje diňle bir zady müňede kuştaýda nälik närin istedip gaýtalandy düzelen nokta aýtdyň näçe gerek bizem gürläýel gaýrat et. Ağzı köşeşay diýäsem bolýan diňlemän gyýyr. Bunda da storyňy diňlemän genje. Aleykümselam. Ağzı köşeş bir derek närinçe diýen öz jan saglygyna ziýan getirýän diňe. Arabam Türkmenistan'dan hemmäňe salam diýen. Aleykümselam. Salam. Gelin hani. Salam.
Bilmeyen olsa şu jaş gıyjadımız öldürülü. Yanqanç nerede Olimpiski jayda öldürülüp Kemal Yegen tarafından, yine şu haramzada tarafından öldürülüp, zorlanıp bayram halinde Talip doğun Olimpiski jayında öldürülüyor. Çıktı. Gitti. Çıktı o. Çıktı. Men berdi edi adamlar turmada yatırkan men canım yanman kimin canı yanman olsun he aydın hani kimin canı yanmalı he hak o ne haklı adamlar o cinayet eden adamlar daşında gelip diyor emma men ne hak adamlar turmada yatıyor. Ne cinayetler yine cinayetler. Arvukna kamen aytçaktım ma şo yanqançı var näme üçin tap bolmaýam şonu bir aytça bir ağzını yımdırjaktım yırdı yımdırma üçün heldin ver yazıp yatyna sana talip kaldıraydı meni kaldıraydı kancın ağzını yımdır yeke söz bilen ağzını yımdırjaktım ha menin vah Bolýar. Zorlu ho sizden mara bir däli bu ýa daş atyp 40 akıllı Kimin anasına gulaw tüýdi Ha, Talipni isteyen meni. işleyen. Nem için şol Alişir kuntu dip yazılan nemen bloga salan o. Kadir indi salıp otyň ýa çıkmadı. Urmasan bolýar gence. Ayırdım şu wagt. Ben suud edip bilmek zatlarını yazmasınlar. Suud edip bilecek zatlarını yazsınlar. Suud nama edip bilecek zatlarını yazsınlar şu efire gelip. Bolýar ayırdım gelince. Ayırdım onu. Ayırdım ha. Niye? Menem şu strese girýän. Meni strese salma gaýra dedim. Men dünýäniň en rahat adamy. Dünýä işletmeýin. Bolýar. Hiç kimin başına düşmesin. Hiç kim Gülcemal'ın ejesi ýalak ejesiniň başına düşmesin. Awa arzu ine men Aşgabatda oturýaryn. Men kýalak gün hiç kim başına düşmesin. Allah jal görkezmesin hiç kimi. Amin. Görkezmesin hiçbir ene. Ne hak çağatynyň ya ne hak ejesi ne hak bacysy doğan türmede oturanyk nesip etmesin hiç kimi. Amin. Haklı bolup türmäge girsinler. Yankina tapıp etirjitnik fıçaryalar 100% efir müň adama yetirip gitdi alo. Seredin bir zada Bakyan kanca aytçak sözüm matda men. Çağırsınlar ertir. Ben kanca aytçak sözüm matda. Sen Türkmenistan'a gaw ýaşaýanmasaň gelde men hyzmatym etip beräýdi diýjekdim ta şoňa. Awa. Jitnik foyu 100% çağıryalar ýa-ki gelip giden arzu diýilýäna. Da dur ýazyp ýerine şu giden ok geçerik. Yo gidet ýokly gidibem bilmeýär. Galsana ýokary kanjyk. Galdyrsana şonu men şo bilen gürleşeýine men şo. Yüzüň aç diýme. Aytçak sözüm bar şo kanjyga bara kanjyk. Yüzüň açdy. Nirede bolsa da men şo Aşgabatdym şo men Krasnovodskda gelsin ýa men Aşgabada barp men amyny ýyrtjan meniň bar. Hudaýjan we men ýama bir diýen sözler bar da şo men içimden çykan ok. Şonýalyk Türkmenistanda gaw ýaşaýan bolsa gelsin de men invalid ogluma 28 ýaşly ha gelsin de men hyzmatym etip bersinler şo. Şonýalyk gaw ýaşaýan bolsa men ha gaw ýaşamok. Açyk gaw Hudaýa şükür hemmedan Hudaýa şükür. Ýöne derman men de aýtjak sözlem ba ştaýda edilen ok şo zatlar. Talip ştaýdaky oturanlar hemmeňiziň dogry aýtjan zatlaryň. Hemme hak o haramzada ýa arzudiýan götçi amy ýyrtyk jelewi извиняюсь за выражение конечно это овца köp bilýär это овца ебаная var men Hudaý var men öňümden çykmasyn şo wagt kaldyrsana şoň ýokaryk men şoň Bolýar seret men başga zada şu gaýgysy şu zadyna profiline girip men şonu tapaýyna şonu tap men şonu men düýnem men skriptde düýnem giýrem de bar men ýynjalmany tüýün men şonu aýdan bir sözü bar ha sözü bar men on ýüzüne aýtjak ýüzüne şu söz bilen jogap şoňa men maňa şoňa jogap berip bilsene sen düýpsiň diýen söz. Yo neme diýende dur arkadan. Ýok men düýndüňler. Arkadan boku derman diýen adama näme gep düşünürjek bolýaňyzda biz düşünemok da o. Arkadan boku dermanly oturan. Ne ana ýerine nädip gep düşünürjek sen? O näme diýany?
Gep Gence düşündürüp kükü düşündürüp gördü bolan der okşa. diyara. Atsa. Berdi Muhammed Kükünü gördü der. Berdi Muhammed sizin bokuňyzda talip çykdy bir tane arzu diýip accountdan bir aýallagynmyz. İberäň şoň öýüni gaýrat. Менам шону айтчак боляна. Она неуместный вещи говорит, да, вообще неуместно. Овца вонючая. Шоңа жаным я няро, мен орт мектеп октордум да түркменче вак. Жаным мен түркменче гурлап билем, düşünýän azrak. Ýöne просто günüm gördüm, basıp oturdum men. Овца вонючая. Yok. Taýk. Elime vur düştü şu an. Men sen işlesin. Давай sen umurt bilen sen işläp bersiň zat. Wagt men şu wat var Hudaý wa janym ýa-ni şu. Bir daha aýtsak şu taýda Tapayda şu galdyraýda ýok. Men şu. şoňa aýtjak sözüm barda. Goly bir munçuk. Seredin. Men mundan 3-4 aýyň bir video çekipdim. Türkmenistanyň prezidentine ýüzlenip. Türkmen halkynyň diýdim, Türkmen halkynyň inni diýdim, opozisiýasynyň halkynyň sesi bolmagy üçin opozisiýon partiýalaryň döredilmegine siz ýol bermeli, mecliste çykyşlar edilmegine ýol berilmeli diýdim. Etmediňiz, dinlemediňiz. Innem garanyz aksyn. Şu gurunlardan bir rahat bolýan bolmagyňyz mümkin. Şu efirlerden hem ýöne başga alajymyz ýok-da. Siz goýduňuz şu ýoly, siz goýduňuz bize. Men size aýtdym şo adam Türkmeniň opozisiýasyna mecliste çykyş etmäge, halkyň hakyny hukukun gözlemäge ýol bermeseňiz, mundan beter zatlar garaşýasy diýdim. Ina geldik aýdan adamyza. Tak şo eger sen Türkmen halkyna Türkmenistanyň içinde görlemäge ýol bermeseň, elbetde şular ýazatlar efirlerde bolýar. Entek başa bolar, entek bundan beter. Ýurdun içine Türkmenistanda şu var. Men şu Türkmenistanda. Bermeseňiz bermeň. Men şu aýtyp başlasam siziň adyňyz. Nurime aýtyp başlasam men aýtmaýyny bolýar. Bütün Türkmenistanyň bilýär. Bilemok. Bilmeýänlere madyr. Men ýagdaýym. Tanıyas aýtpa köp. Men ýagdaýym. Tanaýaňdamy gula bar, bir gaýgysy diýbem oglumma. 28 ýaşly. Yo tanıyas gence. Yetim, yetimim. Ön we sürýän 1-nji grupa invalid DSP. Hiç hilik işläwem bilen ok. Bıçağı ýeki pensiýa bilen ýaşap ýörün. Ýekije şunum, şu ina talip, şu çağa talip bara, şaýatdyr. Çağım 2 gün mer suduga berip 1-nji grupa invalid ýylda bir sapar liçeniýasy, magni B6, onuň zat aýtsana kalsiy nikomet D3. Ony muht bermeýärler. Beren okşo. Bermeýär. Iň çağama gerek dermanlar gaşo. Men baygatnaýan. Ýazdım efirden. Poliklinikada hemme beskautanaýan meni. Baygat ýok, şola ne положено diýerler. Ne положено. Berýän derman analgin, analgin, Dimedrol. Analgin gatly. Ýok. Dimedrol, pentalgin içilmeýän. Men уже janım ýa-ni, men 1 ýyl bolup barýan. Muň manat pensiýasy, muň manat 40 manat Любой pensiýasy. hasta olay, skora gelýär. 200 manat, magni B6, 200 manat. Kalsiy Guli isteýär. Guli size ýüzenýän. 400 manat. On haýsy bir zady ýetireýin men. Men işläýdim, işläbilýän men ofis işgäri, men işläbilemok. 7 milyon aylık men on ýançyka berenmi ýa näme berim men dogan özüm ýeke gyýt özüm ýekejede ejem aýratyn ýaşaw ejem sırkowrak menem şinal oglum kim saklasın men ýançyka tutamda men ýalyk seretjek ýok bıçağa ýançyka tutamda o da 5 milyon 10 milyon aýda haýsy zady men diňe Allah diýip ýaşaýar iň berkisi men şu oglum 2 gün ber ýaranok sudurga berip ýaty uje Vakti geldi, magni B6 sorap ýaty çağa bara. Детский poliklinika bardım, jaňam etdim. Ýok, düşen okşa dermanlar diýär. Men şon düşer ýalyk, men oblzdrawa jaňa жалоба edinmi ýa näme edin? Ay ýok жалоба etmedi ýa oblzdrawa bize ýaman bolar. Nä size ýaman bol? Başlygyň ýany bola başlygy jaňa sen gel diýär maňa diýär. O invalidnestiň on kopyasyny getirin, on kopyasyny. Men diýdim, oýnap ýören çağa diýdim, men çağam gusup ýaýnap ýatyka, men çağam goýmany ýerim ýok, men hatçandan berem. Mydamym kserokopyany aýdy, eltip berip otyna, hanşo kserokopyalar invalid. Edin da diýdim, edin, ne kaptalymda. Näme getirýär? 2 paçka trimol getirip berýär.
Dınk koy verdim men. Bitirmem men magni başa soram. Gence, bir daha da aytçı. Hormatly adamlar. Näçe yine bir sulutnama. Gurban berdi Muhammedowyň haýr sahabat gaznasy gariplara kömek eden. Hemme da telewizorda gözükçün edilýär. Olaryň iş edýäni men 100% ne żywy şahyat gördüm. Hemme da pakazuha. Diňe telewizorda görkezmek üçin. Olar hiç adyma kömek eden oklar. 100% aýtýan halk Etçek olup uğulayasın. etsin ova geleceksin. 28 yaşın bali çağa. Gelsinler. Ne için kömeden olak geleceksin? Beren okla, hakiki beren okla. Simeni sözün balı bilen kesin talip. Simeni doktorum näme diýär? Aýtady biziň başlygymyzam täzelenni gawy oglan ya ýaş oglan ya düşünjeli. Sen gawy gepleşýär zat sen şoň ýanyna girsene diýär. Şo men näme üçin şoň ýanyna girmeli? Siz näme siziň işiňiz şo? Siz girmeli aýtmaly şular ýalyp men uçaşdygymda şuny ýalyp oglanma, şular ýalyp oglanma. Şo men haýsa çyn men çağam taşlap men entap görenin entap ya dedim sizin işiniz şo diýen. Siz aýtmaly şo zatlary men näme üçin bar iki gözüm oynatmalymy şoňa diýen. Gawuglan iki gözüm oynat eýlen beýlen gaw düşündi. Men düşündirmelimi ene wop doktor siz jogapla daşy gelip barlarny oklarym. Aýda bir saparym gelen okla özüm jaň etmesem. Sizin işiniz şo çağa näli barlar hiç barlak gelmeýärler. İň bärkisi dün Nuru dip bir olan girendir ha, bilen Nuru dip marly diýdi, bilen talip. Dün akşam men görüp otyryn, hem Nuru dip bir girdi. O da içkiler akdymy, näme ýöne Allah bağışlasın, men onu goýup beremok. Adalet yok dikti bilen, adalet yok Türkmenistanda adalet yok. Doğru şu. Yok, Geçen yok, özüm şahyat. Guli, özüm Dinle. şahyat. Guli, bağışla. Sözümüz bal bilen kesin. Sözümüz bal bilen kesin. Men fevral aýda meni. Men dinleýän, men gaýrat et aýaldygyn. Men fevral şonu şey dedi, men damagym doldy, sebäbi men özüm ýardym uçdy. Geçen fevralda men adalada özüm gitip geldim Aşgabada. Çağan ýana ňançyka goýup 3 gün adalada gitip geldim. Jaý üçin 1-nji etaş 2 komnat palojin diýildi. 5 ýyl bäri 6 ýyl bäri oçurda durdum. Prosta adalada gitip gel. Seni dinlärli zat diýdiler. Men 1000 manat %% alyp %da 1000 manat alyp ýol kirey. Gitip geldim ha, adalet yok. Yok, gitip geldim. Kanselariýada girdim. Kanselari arzam üçin okladım da yok. Peýda yok. Fevral aýda, gyşda. Men gyşda 3 gün şo taýda boldum. Diňe 4-nji gün Balkan welaýatynyň gelenler, diňe 4-nji ýadymy Hudaý bar. 4-nji gün kaw men 2-nji gün bardym. 1-nji gün men üçin tejol diýen men barman 2-nji gün bardym da. Akasy 4-nji gün Balkan welaýatynyň gelenler 4-nji gün kabul edýän eken. Men 2 gün galmaly boldum şo taýda. 2 gün gassinsida galym şu adalada men şu kanselariýa hatym şo taýda barp ýöne hatym okladym. 2 hepdeden ya 1 hepdeden sana jogap geler diýdiler. Dur. O näli hepde bir günjük kabul edýär oğlum Balkan welaýatynyň gelenleri plan çuň, mardan gelenleri plan çuň ýöňel aýrylýarmy taý? Şonýalyk edilýän eken 4-nji gün Balkan welaýatynyň gelen 4-nji kabul etýän ekenler. Menim şo 4-nji gün üçin garaşdym, çağam aglaýar, mam gela. Men 2 günlük gaýtdym da 2-nji gün baryp 3-nji günüm bolaryn. Ertesi gün gaýdaryn oklaýakany, arzan berakany, ýo 4-nji gün kabul etýän eken. O da abetden soň. Ay bola, onun 4-nji gün men zadete samolyot şo wagtym takoy moment düşdi da ne samolyoda bilet ýok. Bir zat neme boldy? O aýtsana. Ýaşullyň bir zady bolup men gaty kösendim ha. 5 gün men çağam meni görmedi. Yara gelsem yaraman ýatyraby. Ni hiç ňançyka menden başga ňançyka sakla bilmedi. Zordan özüne gel. Işo aýtjak bolanym bir hep 10 gün 2 hepdeden soň hat gele maňa şo adalatdan. Siziň nemäňizi, arzaňyzy kabul etdik diýär. Ýöne siz bir başdan Balkan welaýatynyň adalat sudundan yüz tutmalı. Onun näme? Ay bola. Buň suduna tutmak üçin advokat tutmaly, advokaty tölemeli, ýazmaly, o beýlek suda berilen soň o da sudum sen diýdi, opikunstva açdy ýa, opikunstva üçin men itin gün gördüm.
İntiham açamak fevral aydan beri. İntiham açamak. Sen dedi işi köp. Kan men prosta itin onu gördüm. İtin onu gördüm. Yekece bir normal işleyen edarası tapılmaz bu yurtta yekece normal işleyen. Şu apikunstvan niye taptılar şu tadı zakon? 28 Yok, yaş. ular bürokratiyanı öğretediler. Bürokratiyanı öğretediler. Ina şunaka halkı ina şunda ezediler. Buna geçiresler. Lişni siz ki, что bu adam halkı sağma için düşünesler. Ne şu ana sonra açacak bolanın. Понимаете, sağma için sizi vatandaşlar. Bunu halka hizmet etmek için gelmeyendirler da anlabılır. Çağamdan var ya men şu cay için men apikunstva almalı. Apikunstvan özüm işa, vay komissiya, hakimliga komissiya çünüm o suddan решение haçan çıkar ya haçan men çağandı o neftağa alkıtmeli tədədən komissiya dürətmeli met komissiya. Men 28 yaşlı oğlanım men kim maşina taksam men neftağa nädip alkıtayım men suda var berdaki ito tanışlamam mı? Ay gule şeyle de sen şol neftağa alkıtmeli bolan men как вы сами подумайте, не беда, я его большого взрослого пацана, я одна на такси еще в комиссию от Айдамин Карнашламба, это пацан, он там час-полтора дороги, от Айдамин комиссия, очередь мочит, у меня единственный ребенок, он это не вынесет, он ДЦП, первая группа, он лежачий пацан. İzdivаются просто, izdivаются. Ne? Gulya, zato asudu asmanımız var biliyor musun sen şunu? Şo var ha o, Huday şükür. Var. Zato hem kemçilikleri yap ya şu asudu asman biliyor musun? Hemmesini yap ya yani. To есть hiç iyilik mesele Bizde primerde şunu kitap bile var. Hemme daha da yet ya. Aslan garı doyur ya. Çağan birinci grup invalidmiş. Çağan birinci gruppa invalidnosti var. Mana da arı derman gerek. Ova kömeğe edinler deyende sen ona seyretme bizde asmanım sasudu. Yollarımız yaman yörep bolanık çağalar batka bat oturan. Yok sen ona seyretme asmanım sasuda. Понимаете? İlk etta tragediya halkın tragediyası. Yok adamlar ayrı bilmediler. Siziye yurt dönükler, siziye uruşturgucuk kolyanızı. Biz meselemizi çözülmeyen dur. Adaleti gizlep durlar cügülerini salıp. O adaletli çözecek adamlar işten veripeden moşet durlar. O kancın önün götü giyecek bu kancın var yanka vak aytacak sözüm. Bizim aladamız yetik. Bizim alada kaygımız yetik. Bizim hakiki adalet itleyek meselemizi. Ol bir güne adamları turmaya basıp günahlarım taşını jid edip gelip bir gözümüzün alınna. Nemçi get meselem soran oklar. Nemçi getmen delam açan oklar. Han delam görülleyen oklar. Sebebi neçe adam ne hak basıl ya hadır. Haklı basıl ya. Ne hak adam sudadan için hadır. Neçe adam sepçike turmaya gidiyor o kadar nepe. Ani şonçu basır busur ediyorlar. Men sana onu koyamak bu işi. Men bu işi var ha. Koyacak gel. Men şu adaletli çözülyense şu iş. Ne hak men etem canımın çigeyim basan adamlarım. Etem çigeyim yara kol turmaya gidince koyacak gelir men şu işi. Mert'in aytacak zadı şu boladı. Mert'in aytacak zadı şudur hormatlı vatandaşlar. Düşünesizler mi? Bizlerin beparvaylığımız, bizler birbirimize goldamadığımız için, birbirimize şuna kazatlara göz yumduğumuz için yine şu günkü günler yaşa bir hepimiz. $2000 beresle Türkmenistan'dan çıkmak için. Süper. Bir mutçu yankı gelen var şu arzu dileyene kakar edip oturman olum öz etmeli işine diye. Ol doğduk koydurundur yankı onsun çişirendir. Bir yokur vazifeliğim ikincisi mi beşincisi mi sevgilisi olup yaşap göründür de şun arkası bilen yaşap göründür görülüyor. Men şuna aytacak bolum da menim. Menim şuna aytacak bolum. Şonyalık o yaşayan olsun. Geldi mağul mu dedi ayda diyecek bolum. Birinin pastilka. Yine menin videomın doğruduğunu yeni bir safar şayatlık ettik. Geçen safar men Gurbanguly Berdimuhamedow'un gıydını getirip öz fondunun başlığı orunbasarı edip prezidentin vice-prezident edip getirenini vardı video çektim. Ve şu tayda ettim men. Neçe biz gözlediyorum şunu dedim yana köşümü tozdurduk yana şunu da bu fondun ne iş edenlerini tap bilmedik. Adresem yok. Adresem yok da fonda. Anasını tuğutnama Gurbanguly'nin fondu yalan. Hem de adı yalan bunun.
On özüne hayrı var mı haramzadanyň watandaşlara hayrı degeri ýaly. Pih baxyň var. Üstesine de adresi yok, telefonu yok, kontakty yok. Adamlar fond bilen habarlaşmalar. Yani evet. Yok, Aýgysy 28 ýaşynda şeýle bir oglanjyk, bir görüm de ol çağaجy, ol jigimi de var, çağa diýen jigimi de 28 ýaşynda. Şeýle bir gowjy oglan, bir şo günden gülleşilmakda men ýüregim bar bir keşke diýen bir bay bir adam bolsa şol oglan hemme de etsedim diýip ýüregimden çykýar. Ýüregime ýaşaýaly, gaýgyzy ýaly keň. Vay adamlarımız var Nuri. Hökümetimiz iyi çıkan ok şolara. Bir minut. Hökümet iyi çıkan ok bunun nätäşlerime de invalidlerime de bayno Vakti yok onun. Vakti yok Kurban Gulu'nun. Marsın sürüp yüreyen o. Nerede olsun? Rally, aylanıp yüreyen. Ele değil miydi onun o? Aydım aydıp yüreyen. Инвалидтің жайы yok. Жайсыз көрсетпейлер. Они очередь уже 6 лет уже, с 90-го года, первая очередь, которая стоит, он да шолом 90-njy yıldan märi, с 90-го года, который первая очередь стоит, я извиняюсь, можно по-русски, я русскую школу заканчиваю, вақт түркменчеке, шо, bizning qayg'ısida şuvat очередь 212. Haçan yetecek o? Ömür zayı, haçan yetecek o? Üçüncü etajda bir komnatda sokulduk şu an. 15 yıl oldu şuna oturalma. Men ecem iki komnat bay, men ecemin jayı o. İki komnat o sobsini zatta privatizированы чирomуш кыта. Ha. Yani ecem sığdıran ok. Ana sama тоже больная. Siz otak geçin, men bärik geçeyin diye. Yani buna orderin bermän otýarlar. 15 yıl ömür zayı, ni remont edemok, hiç tat edemok çay. Ömür zayı, ömrüm zayı. Birinci этаж, 2 комнат, положено, мен шоғын очередь dur. 5 лет уже, 6-й год пошел. Шоң üçün men fevral